paylaşım ekranı önemi yayılım paylaşım. Assalamu alaykum hormatly ýerleşler. Şu gün 2026-njy ýylyň 8-nji fevraly hepderiň ýekşeme güni hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýanyň platformasynyň kanalyna. Hormatly ýerleşler, ine şu gün men Türkmenistana gelen habarlary we gurulmadan we ine Muhammed Hıdyrov Serdar aýyrmana taýýar. Şu barada biz gurulmadan şonuň üçin başga da informasiýa beren Türkmenistandan, ýani TikTok'lardan, Türkmenistan içinden maglumatlarlyk onan biz gurulmadan. Gelin men size bir näçe kadrlar okuýan, hormatly ýerleşler, diýerim. Şol Türkmenistanyň ýollary, bul elbetde arkadaş şäherä däl. Şonuň üçin Türkmenistanyň ýollaryny ünsürtip edelim. İndik video seyredelim, bulurm ýollar, ünsürin. Türkmen gala topragyna bir ajaýyp petirler bilen Ahmet Orad Bediýewiň sözlerini ýöwlet durmaň sadyna Türkmen galam ey dogdup diýar gonýan saňa sen şatlyk getirýän ilimi maňa toy sadyn çalyp giderler Türkmen gala top. İndik kadrada seyredelim, hormatly ýerleşler. Çalar jabır. Şu arada ben Ayrat Hinaýdaryň häzir şu tema gelir, ýani şu Perhat diýen bir oğlan, o tema gelir. Häzir biz öz çykyşymyzy dowam ederi, watandaşlar onsoň men size düşündirelim. Ine Türkmenistanyň gelen habarlar we Hıdyrov Serdary aýyrmana taýýar. Hıdyrov kim bol? Hıdyrov öň ýagny Lewap welaýatynyň polis müdüriniň başlygy boldy. Şöyle bolanda bir näçe gezýän aýal maşallar bardy. Olar bilen günle bir bilen diňje alyp gezip, keyip edip, bihepçilik edip, ahir bir gün ýanky biriniň äri nimet başlaýan onam addileýene getirip wurýa boldy. Ölür ýalurýa. Indi öldürmeýär onu, ölür ýalurýa. Şo bir kansuly görüp bir emheme işäri, şunu Aşgabatda merkeze ýetirjek diýip, ýanky ýolçy bolup gitse, şonu awurlar, ýolda durup, awar etdirip, maýa edýärler. Ine Suriyal kezzap, Lewap vilayetinde kezzapçylyk edip gören adam Serdaryň klassdaşy. Gelin men size şonuň suratyny görkezýän, hormatly ýerleşler, ünsüp terdim. Ine kim barda men gurrun berýän, gowy terdim. Ne şu adam Muhammed Hıdyrov. Serdar Berdimuhammedowyň kursdaşy. Bile ýanky okanlar, bile ýanky bilim alanlar. Serdar Berdimuhammedow öz ýanky işinde diňe ejesiniň garnaşlaryny we kursdaşlaryny türýär. Gurban Berdimuhammedow öz işinde diňe ýagny öz dogunlaryň garnaşlaryny ýanky kime gyýdy çykan bolsa, gyýdyny almasa ine şonuň ýanky maşgalaryndan alýar we öz ýanky tohum garnaşyndan alýar. Aýalma özüniň aýalynyň däl, öz tohum garnaşyndan. Ne şu ýaly iki tane tohum ýarşýar. Ýanky eje taraplary oğul bilen ýanky aýalynyň tarapy bir tarapda we gurbany öz dogunlar bilen ýegenler bilen bir tarapda. Türkmen hökümeti iki tane bandit topory paýlaşýar. Indi üçüncü bir aktyor emergelli ýanky gyýdy. Atalogul gyýdy boldy bular. Bulam indi gurbany nähili, nira goýjam bilen ok ýöne hökümete çek botyr. Ine misal üçin Lewap welaýatynyň häkimi, Mar welaýatynyň häkimi, Balkanyň häkimi, ýa-da mejlisiň başlygy, ýa-da Daşary işler ministriniň başlygy bir ýere goýjak bolýar. 3 tane направление bar, goýjak bolýar, näçip? Güýçlendirjek bolýar. Ýani güýçlendirjek bolýar hökümeti sebäbi öňün bir 50 bolay hemme garnaşlar şu ýerde. Ýani çykany, körekeni, Serdaryň ýani gyýdyny oňa beripdirler, oň waýurun, sen muň şu bir tohum, ýani täze bilen tohumdan bular dogun garnaş bolup ýörler. Men şoň üçin ýani Türkmenistanyň hökümeti ýok. Ine şoňa ünsürin, şu kezzaba. Ýani şu kezzabyň ady İçeri işler polisiniň ýanky polis ministriniň ýolbaşçysy Muhammed Hıdyrov. Özü general mayor. Ministr bolanyň Serdar mo general mayor berdi. Özem muň esasy biznesini näme? Ýylla 60'dan 100 milyon dolar çellik adam ýa. Şoň üçin ýüregini eline goýýar. Bul
halka hizmet eden o. Ünükteren bolsaň sizi köçede tutýarlar, urýarlar, akydýarlar, öldürýärler. Ine şul adam şoň aftory. Şoň eline awuryň başlygy, ýani men çıkışynda aýtdym, A bölüm B bölüm C bölüm Ç bölüm şol hemme bölümleriň başlygy Akmamedow. Akmamedow. O arada bir aýratyn gurulma eder. Ine şol adam, ine şoň sag eli. Şu awur hemmesini tutýar, urýar, nemedýär, getirip gynýar. MHM bolsa MHM geçirýär, MHM bilen operasiýa edýär. Gara daşypdan adamly getirmelen bolsa şular. Şoň üçin şoň eline dubinka häzir. Serdar Berdimuhammedow men öňem aýtdym, ykdysady sorulda 0, tehnologik sorulda 0, siyasatda 0, sosial durmuş problemlerinde 0, ya gorkýa halkyň ýanyna baranok, onuň problemalaryny bilenok, hiç wagt gürleş görenok, owda bok görenok. Biz ine şäherde ýaşasam 3 aýlyk boğa ýerilýärdik. Şol ýerde ýanky tygyr wagt ýadyk, oýun wagt ýadyk, eşek binýärdik, garat kalkoşlaryň, daýhanyň ýagdaýyny gowulýardyk. Ine bu ýaly kakasynyň jüýsüne öňüňe adam ganatyň aşagyna institut torhada bilim alman, onam bu tork gelip kakasy derrew ahal welaýatyň ýanky häkim edip 6 aýdan soň bir Daşary işler ministriniň ornunbasary 6 aý, guruluşyk ministri 6 aý aýlap derrew prezident belledi. Ol adamyň ne tejribesi bar, ne tili bad etdi, ne beýlik opposision partiýalaryň gidişip gördü, ne siyasatda, ýagny muň ideýasy bar, programmasy bar, ne siyasat düşünjesi bar. Ýöne bir kezzap. Bar eden adam ahal welaýatyna oturanda gizlenip oturdy, hiç kim telefon almaly. Ýagny şul adam şul adam Serdar Berdimuhammedow şo ýerde hemmeňiziň kelleňizi gopurun telefon açdyňyz, ýaman soraw berseňiz diýip gizlenip oturdy. Ýöne garaşyp oturdy. Haçanda gulugyny tutup kakady, ýani prezident edip goýardy. Oňdan kabinet ministriniň ornunbasary boldy. Oňdan kakasy bilen täze maşyn ýanky döretdiler bu. Ay bir iksan samsyk idiotlar. Inni şul idiot Serdar Berdimuhammedow näme diýär? Kaka mene hiç da düşünemok. Ykdysadyýat owurluklar diýen alyp bar, paýlaşmaýan bilen men şu aktivistler gowlaýyn, halk gowlaýyn, ýa-ni şoň tillesini galdyrma diýýär edenlik beripdir. Bu reformady etmedi 3 ýylda hiç da haçanda prezident gelende, ýa bir ýolbaşy gelende birinji reforma etmede hiç wagt etdirmeýär. Eýem ol ortaňda işýär apazal galdy. Şoň üçin Serdar Berdimuhammedow bize hiç zat getirmedi. Diňe gıynar, wiza ýerler, gadagynçylyk ýerler, aktivistler mundan metal görüşde tutup alıp öldürýärler. Ine şol urda gider. Şolda gidýärim, ine şol ury etmek üçin hem oň sag eli, ine şol adam, şu kezzap Muhammed Hıdyrov 50 milyondan 100 milyona çelli dolar gazanýar her ýyl. Niýeden gelýär şu pullar? Ornmasara şeýle gön aýdýar. Egerde sen bir ayda 1 milyon dolar gazanyp bilmesen, sen ministrin ornmasaram däl ýa-ni. Ünütberdiňizmi? Hukuk gorýan gurman ýolbaşy, ýagny tertipligi, düzgünçüligi saklamaly adam öz ornmasaryna ýa bar kezzaplyk et, 1 milyon dolar getirämeli, sen şonu gazanyp bilmesen, sen hiç kim, sen polis gulugyny ornmasar bolup bilen oksan, men kezzap 100 milyon dolar gazanýan, sen 1 milyon dolar gazanylmasan, sen hata etmeliler diýip aýdýar. Ünütberdiňizmi? Sizi köçürede tutýan adamyň ýolbaşy kim? Ene ünütberiň hormatly ilişler. Inni ornmatarlaryndan alýa esasan pybylny, ýagny ziýatkalar, ýagny kezzap pullar, ýagny halky gynap, talap getirýän pullary awuryň başlygy, oňdan pasportny stol, migrasiýa, ondan mundan hemmeden ýygnap ýylyna bu 60 milyon dolardan 100 milyon dolara çel ýygnýar. Ine şul adam öýüne baranda öz aýalyna aýdypdyr. Gurbanyň ölse bolýa, Serdaryň ýer taýar. Derrew ýygnýan men muny. Men prezident bolýan. Ünütberdiňizmi? Onam gyýdy eşdiýär-de gyýdy jolaryň ýanyna aýdýar. Biziň döwran wagtymyz tizden gelýär. Debe gurbanyň süýjü keseli bar, tizden öler ol. Ine şol öllügi şo güni Serdar ýygnalýar we eýem
Hıdyrov ýa-ni Muhammed Hıdyrov onu tutsak etmäne taýýar. Pikir etmän onu tutsak edip biz erti demokratiýa geçer ýa-da taýlalar bar ýa-da gowruşar. Ýok, ho. Ünsüren Gurbany Berdimuhammedow Niýazow öldürip gelenne näme? Azatlyk boldum ýa-da demokratiýa boldum ýa-da syýasy partiýalar açyldym ýa-da biz ýa gowy ýaşadym. Ýok. Ýuwaş-ýuwaşdan halk böküp muny tutsak etmedi ýaly ahlap ýuwaşa açyk nimeler goýup on klas edip dar edip ýene-de öňkärine geldi. Indi munam Serdar Berdimuhammedow şul Hıdyrov ýagny Muhammed Hıdyrov öldürse ýa aýyrsa ýa obdan lepä gizläp şöyle öldürip goýberse hiç kim arkasında durmaýar şu. Näme? Ünsüren general prokuror ornmatar bolan Atagarryýew ýa-ni MHM ýolbaşçy şuňa bagly. Bul esasy operativnik. MHM hemmesini jemlesen bir 6 bilen 9 müň arada. Polisleri jemlesen 14 bilen 20 müň arasynda ýa-ni çynowniklar bar, polisler bar. Ýöne MHM'ler polisler ýaly aktiv, reaktiv ýa-ni nagly barıp tutsak edip wurup zat edýänler, olar açyk ýitirä işleýänler. Ine şoň üçin polis bilen MHM güýçleri deňeşlerinde syýasat tarapdan MHM güýçler ýöne operativni işte polisden güýçli ýok. Sebäbi bular nagla barýa kanuny adwokatlar diýden okýa. Bizde kanun ýok, adwokatlar ýok. Ýetir arkan goraýaly gün wagt tutsak edip seni ýa-ni pytke diýerler, seni ýa wurýarlar, öldürýärler adliýanyda ine şoň ýa-ni şurýal nemesi bar. Ine şol Hıdyrov boýunça şurýal ýagdaý eger Serdar akylly bolsa muny derrew şu ýyje tutsak etmeli, bolmasa şu ýyje, şu bir minutdan men çyşymdan soň Gurbany öldüri odan nepä gidýär Serdar Berdimuhammedow. Ine şeýle ýagdaý ine biz aýdýanyz Serdar Berdimuhammedow kömek edeňiz. Käwagt ine şu ýagdaý biz gizlin maglumatlar berýär. Indiki material boýunça men size ýene bir gurulma çek bolýan. Ýagny şol Hıdyrov boýunça. Hıdyrowyň gyýdyna 2 sany owdan salon bar. Owdan salon ýagny kirpi, gaş, ýa-ni masaj, parfümeriýa dat eder ýaly. Ine şo ýerde gelip ýör ol aýal başgalar. Hıdyrov öň aýdyşym ýaly gen prokuror bardy Mälik Guliýew. Ine şol onun aboylar marketi vardı. Ine şu aboylar marketini elinden polisler aldy. Ýa häzir Hıdyrowyň döwletde güýji uly bolup başlady. İki edek ýa-ni Serdar Berdimuhammedowyň ýa-ni duýduruş alanyna seretmä. Ýa hemme duýduruşlar ýa kino üçin hakykatdan hem esas hem hapy işleri edýän ine şu adam ýa-ni Gürkezin adamyň Hıdyrov Muhammed Hıdyrov. Ne şu adam. Bellek goýun bize gerek bol şu adam biz muny ýeriň aşagyndan tapmaly. Lewapda bolunan Lewap halkyny talap agyr günes aldy inni polis ministri bolup bütün Türkmen halky agyr günes alýar. Wurup öldürýär. Şuň görkezmesi hem ýerde. Şu adam şeýle kezapçylyk edýär. Inni ýene bir maglumat bar. Şu adam boýunça ine ýaňy ýakynda egerde siz gören bolsaňyz Serdar Berdimuhammedow Toyota'lar paýlady. Corolla diýdi. Şo meňzeş maşynalar paýlady. Sportsmenler. Ilk gören bolsaňyz şo ýerde Nurýady Çerri diýip Hıdyrowyň biznesmeni bar. Ine şo biznesmen Dubaýdan harit getirýär, maşyna getirýär. Ine şo maşynalaryny elinden alyp, ýani olam Hıdyrowyň bir kompaniýasy. Hıdyrowyň kompaniýasy diýende şol adamlar Hıdyrow pul getirip berýär. Hıdyrov ine 3 ýerden pul gazanýar. Ornmatarlar, awur biznesmenlerden. Şo biznesmenler muňa pul getirip berýär. Şol adamam şo pullardan ýa-ni giýdejär diýär. Şoň üçin men aýan 50 milliondan 100 milyon dolar alyp pul gazanýar. Ine şol maşynlary ýa-ni Serdar Berdimuhammedow paýlady. Ýagny hökümet öz puluna maşyna alyp adamlary beýlik döwletler gutlaman o maşynlar konfiskasiýa edip şondan ýa-ni paýlandy. On eýeleri 40'dan 60 adama çeldi ministrler gelip o ýerde talep etdiler bizim maşynlarymyzy berin. Ya pullarymyzy gaýdyp berin ya maşynlarymyzy berin diýip geldiler. Ýa Nurýady Çerriň ýanyna bardylar.
Olam hana maşinany ýa-ni polis aldy diýip ol spasmenler paýda diýip bulam ýa-ni ministrler bar ýa. Ministrler barana şo ýerde ýagny spetsotryad bilen awrun iş awrun ýa-ni işgärleri bular ýygnýar. Ýygnaban bular gorkuzyp gurup käbirlerine bulardan dilhat alýarlar. Men maşin algym ýok, geljekde de ýa-ni şuraya köçä çykyp öz haklaryny talap etjekler diýip ýa-ni arda alýarlar. Erteki günde şo maşinlara pretensiýa bolmady ýaly. Ünsörüm. Nur ýagdy çerri maşinlar dakar edip getirýär, adamlardan pul alyp, onam Hıdyrov paýlýar. Nur ýagdy çerrem aýdýar, ana ministrally men näme deýin, barın alın şondan. Ola ministrin ýanyna barýaryn, bandit ministr, ýagny men ýalnız suratyny görkezdim size. Maşennik, bandit ministr Muhammed Hıdyrov olary tutsak edip, gorkuzyp, olardan dilhat alyp, biziň algymyz ýok, maşinlar gerekler diýip hatalýar. Muňa siz näme diýjek? Ine öz wezipesini ulanyp, maşençilik edip, adamlar gorkuzyp, olardan dilhatlar alyp, muňa maşençilik diýmeli. Ine şunu edýän adamlary şul Hıdyrov diýen kezzap gözläp tutup jenayda çekmeli. Öz edip ýör. Men şoň üçin aýdýan, bizde MHM teröristler ve polis zombiler. Bular banditler. Bizde döwlet ýok. Ünsörüm, häzirki çalışmalarym ine şul adam Serdar Berdimuhammedow öldürüp, ýagny kakasy ölenini şonu ýygnap döwlet başlanyny boljak bolýar. Eýýän bandit, eýýän bir halky talap ýören adam. Eline ýagny polis ministrligi we prokuratura ýa-ni işgär öňkorunmasary, MHM'de de bir topar işgärler bar. Şoň üstünden ýa-ni bu döwlet basyp aljak bolýar. Haçana çelli biziň döwletimiz şunu ýaly adamlar basyp alýar. Haçana çelli biziň halkymyz aýtmaly, "O, durun indi. Biziň setlerimiz bar, biz prezident saýlamaly. Biz ýa-ni öz islemlerimiz boýunça bizem döwletde, biziň hem rolumuz bar. Biz saýlamasak siz näme bolup bilýäňiz?" diýip haçan bir şonu sorar. Ýazın kommentarida öz pikirlerini. Ine şol kezzap Hıdyrov boýunça men size materiallar berdim. Materiallar köp ol barada ýöne ine gysgaça ine şu ýaly. Inni ýadyňyzda bolsa Ronaldo gelýär diýdik, onsoň biz gelmeýär diýdik. Şondan soň Ronaldo gelmeýär diýsen, Gurban uly hemme öz potensialyny ulap, ýa adamlaryny ulap, Ronaldo aňary şol Al-Nassr komanda adamlary iýip, Ronaldo pul berip, jan berýär şolary getirmek üçin. Sebäbi bir topar guruş etdi, bir topar taýalyk gördü. Ine Ronaldo bilen surata düşmenler bul. Bütün dünýäde 18 ýaşly gyýdaly. Ýa-ni. Onsoň ýa-ni hökümetiň pulymy, ol ortaň diýşäl naply bar. Şonu etjek bolup jan urýar. Ýa-ni adamlar bökdürip da dedim. Ine şu ýaly Ronaldoň ýagdaýy. Biletler telefonun üstüne satılmaly. Sebäbi kim alýar, kim alanok, kim ally ýerdekün ýa-ni gelenlerine şol adamyň bildisi bolýar, oturuç ýerlerine çeldi. Diňe telefonun üstüne satýar, kassadan satanok bar. 2025-nji ýylyň jemleýiji ýygnagy tizden bolmaly. Şo ýerde bir topar häkimler gitmeli. Bir topar ministrler, kabinet ministrler. Serdar gysgaça bir goşmaça oyun spektakl döredер. Ine bir korrupsiýa bilen görüşýär, okuryjylyk galdyrmaýanlar bilen bir işleýär. Ine olar aýrýar, häzir okuryjylyk galdyrar, häzir men reforma etjek, häzir men Türkmenistan düzeltjek diýip bir spektakl adamyň wagtyny güýmärýär eder. Ine şo ýerde de bir näçe ministrler, häkimler, kabinet ministri işden gider. Bir basalar, bir ýok bolup gider. Ýöne hiç sad ýüklenme. Täze gelenlerim Amerika zapasnoyda otyýarlar, jüýler boşalyp otyýarlar, geligi halk talap başlaýar. Ünsörüm. Sistemany ýütküp, mesela Gurbanly Serdar Berdimuhammedow tutsak edip inniklere mysal bolmaz ýaly. Biz çeýtmesek Türkmenistan düzelmeýär. Ine şo ýaly ýagdaý. Ýene bir informasiýa berjek bolýan men ýa-ni Gurbanuly Balkan welaýatyna barmagyny gorkýar we şo ýerde adamlardan gorkýar. Näçe? Gyzyletrek, Esenogly, Bereket etraplarda adamlar poýdy gidip, ýa-ni häkimlere baryp, şo ýerde
Biz mektepler gurduk, çağıl bağlany gurduk, marketler gurduk, sığır fermalar gurduk. Onun pullaryny häzir mat bilen dok. Siz ýene bize guruluş etdirýäňiz. Bizim hiç nememiz ýok, suwumuz ýok iň berkisi. Suwumuz günne bir kezdek gelýär, bir sagatlap durnukly suwumuz ýok. Biz suwa düşende de deňiziň suwuna düşýär. Haçan çel beýtmeli. Eýýäm Türkmenistan garaşlygyň alanynyň bäri 35 ýyl geçdi. Hiç hat ütgän ok bizde. Pullar nirä gidýär diýip ýa-ni näherliklerini bildirip başladylar. Gökonym gymmat bizde. Biz guýy azmaly, suw bolmasaň hökümet barmy ýokmy diýip sorup berip başladylar. Türeme. Türkmenistanyny taksy edýän nyrşlar galdy. Ine mysal üçin Aşgabatdan daşowy taksylaryň bahasy galpdyr adam başyna 500-den 600 manda çeldi. Maraşgabat 300 manatdan 400 manda çeldi. Marydan çäze üçek bolsaň 150 manatdan 200 manda çeldi. Ine şu ýalda atdyr. Bolup geçýär. Indi men size şol ýene bir video geleýin, ýa-ni video boýunça hem. Video boýunça geleýin. Bir minut hormatly dinleýişler. Ine terdim. Ine şu adam, şu oglan, şuňa Perhat diýilýär. Şu ýa-ni maşin ýuýan firmasy bar. Ine şu adam gowy düşündirýär. Ünserdim şuňa. Bir protokolly işgär gerek. Niýe problem o? İzleyen hayırlı nurlar, sağlıklı, bereketli olsun da olur. Pergadusta, avtokeramika, komentara yazdır. Kil dostum deyip. Barattım ağam, men neftar işeyen. Ine şu avtokeramikaň başlygy ine şu oglan. Bir protokolly. Şuňa Perhat diýilýär. Men näçe şunu görýän? Şu oglan men çekýär. Şunam awurlar tutýarda, ýagny aktivistler garşy görüşmäni ýa-ni görüşdirýär, gyýgyrtdyrýar, ýa-ni öz kanalyna tüketdirýärler we şu adam gün awurlary pul berýär, awurlar şunu saklap durýar. Ýagny talap durýar şu olany. Şoň üçin bu podnivolny, ýa-ni üstünde awurlar dur. Ine şu ýaly biznesmenler köp. Awurlar häzir saklap durýardy we şu ýerden pullary göni hydyr berip ýalar. Bular jenaýat iş açýarlar. Oňa onu ýapyp telekiçilerden pul alyp hydyr berýärler. Bular regularny biznes edýän ýa-ni telekiçilerden aýma-aý pul alyp onam etdirýärler. Ine şu ýaly hemme prokuraturaň öz biznesi bar, polislaryň öz biznesi bar, hemen öz ýa-ni telekiçiler bar kontrol edýän şolardan ýa. Bu zatlar näme bolýar? Sebäbi ine hormatly ýeşler. Haçan sen polis işlerine $150'dan $250 çel aýlyk bersen, olam giýje onu işte. Öz ýa-ni maşyny ulanýar, benzinini özü goýýar, eşigini özü dikdirýär, köp zatlary özü satyn alýar. O näil oplu ýaşap biler. Hök manzuratlar şol kezapçylyga däýmek. Ine şu zatlar 35 ýyldan bäri gelýär. Bir günde de şu kezaply ýerip eýem kezaplyk ganaryna, sistemalaryna, ministrliklerine tiňik gidipdir. Adel kadryna çelli. Hemme kezaplyň içine, hemmesi kezap halkdan ýa-ni talanýan pullardan giýdirjiler bar. Adel kadr birden işdi aýrmaly bolsa, ýa-da şörmeli bolsa çagyrýan emedýär zat gatnalyar goýýar. İş aljakmy diýene. İş aljakmy ýa onu pul alýar. Ya kowmaly basmalymy? Ay men seni sypdyryny bak guruşkup ýa ondan pul alýar. Şeýle adel kadryna çelli, sekretarna çelli hemme pul ýatyar. Ine bu hukuk gorýan, tertip düzgün gorýan guruma däl, kezaplygy, bitertipligi we mahinasiýany edýän guruma boldy. Olam Ferdar Berdimuhammedow zerarly. Onun kurtdoşy zerarly. Şu zatlaram Ferdar Berdimuhammedow kontrol edýär. Ine men Ferdar Berdimuhammedowyň ýagdaýyny düşündirdim. Hormatly ýeşler, pikir etmeň. Ay, häzir hakat bolmaz, Ferdar galar. Hakatyň adamlar Ferdara päsir berýär. Ýok, ho. Gurbalyň aýra hemmeti bilen. Ýene de ýanyna bir 5-6 san hydyrlar goýarda, mundan beter halky talar. Näme? Bu aňyrtyna egerde sende hiç zat bolmasa, sen näme reform etjek? Näme ykdysat özgürlükler etjek? Sen näme hünärmetler bilen gurulşak? Ine men mysal üçin bilemok bir ýa gurulşykçy korporativny biznes alyp bilýän bolan, ykdysadyýaty, ekonomikany hasap etdirýän bolan, tehnologiýalary bir topar zawodda urdum bilýän bolan.
Bir medisina var, men bilemok. Men hünärment çağırın, dinlär, onu gülüşür, ýöne şo hünärmentin diýenlerini men düşünüp bilýän. Näçe? Ya men başga uğurlarda düşünjäm boly. Diňişdirip zady düşünüp bilýän. Şo sebäplen men olar bilen diňeden gülüşüp bilýän. Ýanyma assistent alyp bilýän, gülüşüp bilýän, meselelerini çözüp bilýän, uğur görkezip bilýän, strategik uğurlary. Ýani eder liçeniýetini bilemok, men olar ýaly diplomum ýok, ýöne umuman hünärmentler bilen gülüşüp bilýän. Serdar Berdimuhammed gülüşüp bilýärmi? Ýok. Men özüm prezident diýip teklip edemok, ýöne diýjek bolýan adam prezident bolanlar. Ne şu zatları çözüp bilmeli adam. Onu çözüp bilmese kagazyň kömegi bilen gelen bolsa biz agyr katastrofa ýagdaýda bolmaly. Ine boldy. Üýtgeç zatlar şu. Häzirki Türkmenistanyň durmuşy, häzirki türkmen halkynyň durmuşy üýtgeçik zatlar. Logik taýdan bir gelen nokada bir belli bir nokada gelen ýagdaý. Olam logika tarapdan dogry nokada gelen ýagdaý. Sebäbi baş erwet. Baş erwet bolsa, ine bir maşynyňda bir zat jygyllap dursa, ahyr şol ýa jygylýan ýa döwülýä, gaçýa bir zat bolýar. Ýa başga bir detalan bolýar. Şunun şeýle, egerde bir adam hökümet döwlet meşgulüne, döwlet pikirleri ýok bolsa, döwlet strategiýasy ýok bolsa, döwlet meşgulüne jogapkärçilik ýok bolsa, kompetens diýilýär. Ýa-ni hünärmentligi ýok bolsa, o näme döwlet gandyr? Näme etdi? Bize häzir ýöne galdyrmak gerek, bize zdyryp gerek. Ýagny döwlet öňe uç gider ýaly gerek. Uç gitmege aňyrdan dursun. Nol ýagdaýda saklap bilen oňa. Bu şu ýagdaý. Indiki video terleriň hormatly dinleýişler, men size görkezýän. Biziň bir watandaşymyz ünsüriň bir bu video goýdy. Ünsüriň şunu. Daşawyda gitjekmi diýär. Dolu buraya gidibilen ok. Ondan ýokarda da ýazyly ünsüriň. Migrasiýa goýulmak diýär. Gasy dogry belläkleşdi. Ine şu ikinji video santerden gasy manyly video. Kanun, adalatlyk üstü bilen bir zat çözüp bilýärmi? Ýok diýär. Diňe güýçli tanış we pul. Ine ünsüriň. Gasy dogry belläkleşdi. Indi men size bir video görkezek bolýan, ünsürik terdim şunu. Şu ýerde ine Lukashenko diktator diýerler. Ine hatta diktatorlaram, beýlik döwletiniň diktator, bir diktator adam. Bizim idiodumuz bolsa, ýa ikisany idiodumuz bolsa, onu Demirgal Koreýa diktatorlary ýaly. Men tapawudy görkezek bolýan. Ine ünsüriň Lukashenkoň ýanynaky öz eginleşleri yüzüne derediye, gülüşüye, yani maslahatlaşıya, bir yığınakta medire çözüyorlar. Bizimkiler näme? Kagıda yazıp, bir yere seredip, yani yüzüne seredip bilen okul. O zaman näme medire çözüldü? Ne sormuş mu? И что, под язык кладешь? И получаешь долю никотина. То есть голова кружится. Да. Интересно. Она вверх просто. Иногда хочется напиться, чтобы голова кружилась, и этого самого от губернатора Гродненской области не получать информацию. Ünsürün hemmeti yüzüne seredeceği hiçbir problema yok. Yani prezident kuruluya, bulmasa näçinin prezidenti. Что телята у него дома. Давайте я открою. Не надо, я ж не буду закладывать пока. Чтобы успокоиться. А что, успокаивается? Yine gülüşüye öz eginleşleri. Kara живой da. Bizimki Rabakov wala yani şol teksti okuyan hiç kim yok yani. Yığınak geçiriyor yani tan arkalı yığınak geçiriyor deyip keypin aydan okuyor. Yanına adam yok. Zapis ediyor ve gidiyor o zaman. Ara içecek, keyip çekiyor. O görgüler yığınakta durup öğüleri açıyot verip yani yanına kömekçilerini açıyot verip o kadrları boşluk montaj edip Serdar yığınak geçirdi. Fan teknolojiyanın üstüne ediyor. Hakikaten o realde yani. Ну, главное, чтобы ты уже не начал. Yine şuraya alayım. Hatta diktatör Lukashenko'nun yani ýagdaýy başgaça. Yine şu wagtda men ýene bir kadr okuyjak bolýan Türkmenler näme diýär?
Türkmeniň hatda aýdymynda da gulçuluk bar. Men ine tankid etmek üçin aýdamok. Begini aýdýarlar. Diňleň şuň sözlerine, aýdan sözlerine. Düşünsene. Başa iýnip şah bolsun. Täşeýlerin ýa sultana diýär. Düşünsene. Eýýem sultan edýärler. Ömürlük şah bolsun diýerler-de. Ine ünsöň. Şonuň üçin biz şu zatlardan ýok bolmaly. Şunuň toýlarda aýdylýar. Bu hökümetiň telewizionyňda toýlarda. Men öňüm aýtdym. Bizim muzykantlar hakykatdan telewizionyna çykyş etmeli, beýleki döwletlerde ýaly we şo ýerden telewizionyna bolup pul tölemeli, reyting alýa, bir belli aýdymlar aýdýa, bir studiýada, bir uruzallarda, şo ýerden pul gazanmaly. O ýerden pul ýok. Ýani MWD'de işläp pul ýok. Halktan talamaly bolýar. Onsoň şu adamlar şu telewizionyadaky etmeli ýallaklygy toýlarda edýärler-de, toýlarda müňläp dolar halktan soýýarlar. Halk düşünmeli. Bize toýlarda näme bolýar? Gulçuluk aýdymlar. Sen aýt Türkmenistan boýunça, tebigat boýunça, ata-babalar boýunça, geçen boýunça, geljek boýunça, şuňky günleri aýt. Sen däp desturumyz aýt. Türkmeniň gylyk häsiýetini ýa-da durmuş boýunça Türkmeniň halkynyň durmuşy boýunça aýtdy. Ol serdarlar başymyza täç etmeli, sultanlar, ömürlük sultanlar nämeler bolat? Şu aýdymlardan bir din bar. Gelindiki videony görkezdim men size. Ine Gazakistan ýa-da goňşy döwlet. Näil Gazakistan ösüpdir? Gelin sezin. Näil derejede ösüpdir? Понты. Если вы не были в Казахстане, вы ничего не знаете. Забудьте про рэперов из Бронкса с их золотыми цепями. Настоящий флекс живет здесь, в центре Евразии. Это страна, где студент может питаться ротоном 3 месяца, но ходить с последним iPhone 16 Pro Max, купленным в кредит на маму. Где на свадьбу зовут 500 человек, которых жених видит впервые в жизни, и берут на это миллионы в банке. Но не спешите смеяться. Потому что пока Европа гордится своей цифровизацией, здесь, в казахской степи, построили такое экономическое чудо, что Илон Маск нервно курит в сторонке. Бабушки на базаре продают укроп по QR-коду, а паспорт... Gördüňmi? Garlar diýä bazarda ukrop petruşkany QR kod bilen satýarlar. Telefondan çyk gidýär. Bizde bar mı derece? Sağlı teknologiýa näme? Elon Musk şunuň ötüşüne göz gozarýar, ünsörüm. можно получить за 5 минут в приложении, не вставая с дивана. Добро пожаловать. Dinle. Бабушки на базаре продают укроп по QR-коду, а паспорт можно получить за 5 минут в приложении, не вставая с дивана. Divanın turman pasportyny 5 minutda, ýani priложениýanyň üstüne zakaret bolýar. 5 minutda. Spravka getir, onu getir, hiç şart ýok. Men OBS'de bolumda ýadymyzda bolsa, bir Gazak dostum vardy. Şoňa Gazak dostum şol ýagny sıfırvizasiýany Gazakstana edýän adamyň birdi. Ne şo gurun berdi OBS'de men çykyş edendim, men ýölte ekrany getirip ýani sora berdim, düşündirdi. Pasportlar näýe, spravkalar näýe, hiç ýere gatnamak gerekkändi. Ne şu adamam şonu aýdýar. Ine Gazakstanyň öşü. Biz Gazakistan bizim üçin kosmos. Biz indi ýetip bilmez şolary. Bir dilaboy, bir reformist prezident, bir güýçli prezident gelip iqtisad tarapdan, siýasat tarapdan, sosial taraplary çözüp bilýän, tehnologiýa düşünýän, nanoteknologiýa düşünýän, ýani fondowy rynokda düşünýän adam gelip Türkmenistany öňü bök duramete, biz Gazakstana ýetmäge aňada dursun, ýakynlaşma bilmez. Şol ýa asyrda. Şol ýa ideallyk, iksany bir samsyk üçin ak jaýlar, o jaýlarym Hudaý sakladynda ýaşar ýanlar. Ine derdim Gazakstana gowet derdim. Bunu hökümet kuran o. Добро пожаловать в Казахстан, страну диких контрастов, где средневековые традиции гостеприимства встретились с киберпанком. Gördün mü? Jaýlaryny derdim, şol bir
yankı inkubator jaylar değil, dürül jaylar. А ключ успешного успеха стал национальный капитал. Сегодня мы разберем 15 фактов, которые взорвут ваш мозг. Почему здесь едят лошадей? Зачем дарят ковры? И почему казах без понтов – это беспонтовый казах? Пристегните ремни. Мы начинаем с того, что убило наличные деньги быстрее, чем инфляция. Факт номер 1. Каспий – Бог, Отец и Святой Дух экономики. Если вы приедете в Казахстан с тугим кошельком наличных, на вас посмотрят как на неандертальца с каменным топором. Серьезно. Вы рискуете умереть с голоду, имея в кармане $100 бумажкой. Потому что Казахстан совершил то, что не удалось ни Швейцарии, ни США. Он полностью оцифровался. Gördün mü? Siz egerde naliç gören gelseniz $100 ya $1000 tapap yok. Siz aç ölürsünüz diye. Nämişik sebebi Kazakhstana san teknologiyasy bolýar. Kartalar, hemme telefon bilen, kart bilen, ýa-ni elingdäki sagady bilen төлep bilýär. Этого торжества феномен под названием Каспий Кризис. Для иностранца это шум. Представьте, что Amazon, ваш банк, Google Maps, Uber, госуслуги и социальные сети слились в одно приложение. Это и есть Каспий. Здесь So Kaspi KZ en fait şol bir приложение banklary, ýa-ni plaçejnoy sistemalary, Amazon hemmet ýygnatdyrlar. Şu приложение bilen hemmet adyp bilen awtobusy ýygyň şart edýän, ukrop petrushka diýen, maşina alýan, ýa-ni köçede bir ýerde ýöreseň zakat edýän, telefona zakat edýän hemmet at bir приложение bolýar. Gatyň bilipdirler. Ýewropada da orýanlar, unutmaýyn. фраза «скинь на Каспи» заменяет «здравствуй» и «спасибо». Уличные музыканты не ставят шляпу. Они ставят картонку с QR-кодом. Бабушки Gördüňizmi? Daşarda muzikantlar şapka oýanyp pul ýygnarýar. QR koduň turatyny görýär. Halasaň, ýa-ni puluň bahasyny goýýanda şyrk edip geçkidýän pul gelýär şoňşy. торгующие вязаными носками в переходе не ищут сдачу. Они показывают. Даже Hatda ýa-ni metroň perihodyny garrylar eşik satýar da, ýa-ni elegedilýän eşik şartlar zatlar satýar. Şolar ýa-ni QR koduň bilen pulunu alýar. штрафы, налоги и пожертвования в мечеть – все там. Это Hatta ştraflar, ýa-ni meçitler pul berjek bolan hemme da şol ýa-ni kartaň üstüne öýdýär. Karta diýip ýa-ni elindäki telefon üstüne. QR kod. создало уникальную прозрачность, но и породило зависимость. Если у тебя сел телефон, ты перестал существовать как экономическая единица. Ты не купишь Oň minus amma eger telefonu göçdi, ýa-ni sen hiç at bilen okýarlar. воды, не проедешь в автобусе. Но самое гениальное и одновременно страшное – это то, как эта система подсадила целую нацию на игру легких денег. И это плавно подводит нас к следующему факту, который объясняет, почему вся страна живет в долг, но выглядит. Факт номер 2. Жизнь в рассрочке. Казахстан Garad hemmeti şu sıfıra geçipdirler kardyna ýaşaýar. Ýani banklardan kredit alýar, aýlamak. Sen kreditsiz ösüp bilmeýän. Kreditsiz ösjek bolsaň 100 ýyl gerek. Hökümet kredit almaly. Ýöne kreditleriň bahasy ýani ýerlikde bolmaly, 20-30% däl, 4-5%, 3%, 2%, 0,5% şol kreditler bolmaly ýyllar. Ondan sen şuraya ösüp bilýän kreditler Ýewropada da berip dur, kreditler almayan yok, kreditler alıp ötüyenler var. это страна победившего потребительского оптимизма. Или, если говорить честно, страна тотальной. Средств планов и решений Здесь существует магическое слово, которое открывает любые двери. Рассрочка. во имя Каспирет и другие сервисы. Вы думаете, вы знаете, что Neme diýerde Gazakstanda rassroçka, ýagny sen bir zady tölep aljak bolsaň, iPhone 5 gerek, 10 gerek tölep bilýän. O magazyn bilen ulaşmaly. Ýani telefon üstüne ne diýen, barmanam tölep bilýän. Şuraya bir topar ine tan teknologiýasynyň amat uturlary bar. Ýöne minus amma telefonyň üstü sen ýanky hiç zady bilen. Demek batareýa götürmeli. Şuraya minuslar amma eger telefon üstü kompýuteriňden näme bolýar? Ya da elindäki tabletiniň bolýar. Onun bir variantlary bar, ýöne ine şuraya öňüňden hak. Gaty öňüňden.
Biz buruň ýylydan ýetmemek gelýän häzirlikçe. Inni men ýene bir döwleti öküden tanarmaz. O ýerde san tehnologiýasy näil barýar. Terdim şu. Kaman arkadağıma ahal teke bedevlerini üstürüp yetiştirmek ve bedevleri toy bayramların bedevi bolan at çapşıklarına tayyarlamak için Ahmet yer bilen kahraman arkadağıma ahal teke Şu başlarına her gerek şu material bolsun beýlekdim bolsun. Ýer bilen diýä bolyn men eýem ýa gürüsmüň bilen bilýän-de arkada ýer bilen yatman gelip içip doňup triýek çekip yatman gelip bir görnük diýä menen bar diýip. bedevlerini üstürüp yetiştirmek ve bedevleri toy bayramların bedevi bolan at çapşıklarına tayyarlamak için Soветский stildäki jaýlar. Ine zaslужный arxitektor Türkmenistanyň Gurban Berdimuhammed. Ýalňyza Kazakstany öküzüm seretden Amerika ýaly dürli jaýlar dürli ýöne bir garmoniýada. Olam garmoniýa näme? Sivilizasiýa. Olam garmoniýa näme? Sivilizasiýa, которая идёт вперед. Ömür diýen sivilizasiýanyň garmoniýasy. Muňa serdim. Коробка ýanky manisiz ýanky urbanizasiýa seretden hiç bir stil ýok. Soветский stil. Şunu okutmaly, bir stil etmek üçin bir 5-10 ýyl arkitekturny institutda okutmaly. Biz onu geçtik, okuduk biz onu. Okutmaly. Bilýänem näme arkitektor bolmak üçin 5 ýyl okumalygyny bilýänem näme. Ine şu. Ahmet'in şeritleri ve yakında hava kurşavını özüne cemleyen küncükte. Şu jaýlar dedim, коробка. Ve Kazakstana dedim, men size görýän. Что такое понты? И Верно. если вы не были в Казахстане, вы ничего не знаете. Bul bir Zabut. живой zatlar. Muňa serdim. Bul bir Rabakowyň bir ýanky unifisiran jaýlar da, ýok sowetski jaýlar da, mikromiralykdan şu bir jaýlar. Ýani şunun soraýaly ýöne häzir 2 etajmy, 4 etajmy ine şu jaýlar. Kahraman arkadağının tarallasından bünyat bolan teyze arkada Inniki men maglumaty öküjek bolýan, ünsüň şuňa hormatly dinleýişler. Men her wagt Türkmenistanyň näçe berigi diýip bölýänler. Türkmenistanyň berigi kimde kim 100 milliarddan geçer diýär, 100 milliarddan. Gurbany dinleten bizim berigimiz ýok diýär. Ýalany diýär. Ýöne ine maglumatlar ine şulaý diýär. Ünsüň общий внешний долг Türkmenistanyň 46 milliard. Ne ýazgy. Снизился, yani 46 milyardan o 39 milyarda gelipdir. Yine Türkmenistan'ın bergisi. Gurbanly bizde bergi yok diýär. Yine 39 milyar bergisi statistika boýunça Türkmenistan'ın bergisi. Ýöne. Şulum ýanky hakyky bergi diýär. Näçip diýseňler? Sebäbi häzir diňe ýanky Dubaydan 500 milyon aldy. Birinji krukda 3 kruk etdi şolaýaly kardalyp. Katar'dan aldı, Bahreyn'den aldı, Singapur'dan aldı, Japonya'dan aldı, Xitay'dan aldı. Bu almadık, barmadık, kapı almadı. Türkmenistan'ı karda batırar yani. Şunu adam bir tahminen 100 milyardan geçer bergisi. Ofitsialna şunu hiç kim bilen nokta gizliyorlar. Gizliyin maglumattan. WWP'de gizliyin maglumat. Görkeden oklar. Manlığın üstüne gizliyek koyuyorlar. Ve yani şunun Türkmenistan'ın daşkı yurtları berginin görkeden oklar. Yine men başka maglumatı göreyim. Gurbanlylar. Yine Gurbanly bergimiz yok diye de. Türkmenistan 20,6 milyar Aziya, yani Евразийский bankın Rekonstruksiya Развития bankından pul aldı. 20,6 milyar. Şunu biz bermeli. Adamlar. Şunu biz bermeli. Onun 10 milyardı energetika gitti. 10 milyardan produkta gitti. Yine pullar. Biz şunu bermeli olacak. 20,6 milyar doları biz bermeli. Şunu biz hükman qaytarmaly. Gurbanly näme diýär? Kardalyp diýär hem ýerden. Hatta organlara da diýär. Üstümden gülüp arkada diýip, ýani arkamda söwüp göremem. Men Türkmenistany batyrýan öýden pul ogurlaýan diýär. Size şöýden aýlyk gelýär diýär, şu produktları gelýär diýär. Biz satýar yerli bazarda. Size şöýden aýlyk gelýär. Ýöne siz berge batýan Türkmen halky ýa. Ýerde ku mena gaçky dem siz berersiňiz diýip aýdýar ýüzlerine. Ine men polislara ýüzlenýär. Siz pulları ogurluk edýäňiz, halkdan ogurlaýaňyz, hökümetden ogurlaýaňyz, ogurluk edýäňiz. Umumyň kezapsa. Ve Türkmenistany batyrýaňyz.
Erteki gün Gurbanlyň samalyotunda size yer yok. Siz bizim bilen şu belgeleri yapmaly bolsun. Şu gerekmejek obýektleriň 3-5 etse galdyrylyp bahaly goýulan obýektleriň tapawy 4 etse pullaryny biz şonu kompensiýat etmeli bolýar. Diýmek geljekde bir 5 ýyl biz diňe Gurbanlyň belgelerini yapmaly bolýar. Ünsörüň Türkmenistanyň büdjeti 45 milliard dolar. 45 milliarddan sen bergiňi 1 milliard ýakyp bilýär. Gaty 2 milliard. Galan pul ýap bilen olsa çykdyjyr adam. Profitsit hiç wagt 10% bolanok. 5-7% bolýar. 10 çeli. 10% bolanda 4,5 milliard dolar. Ine şoň ýardyny den ýap bilerin ýardyny ýanky beýlek pul doktory goýmaly bolsun. Belgili içki belgileri yapmaly bolsun. Ekonomik faktor ýaly ýa-da täze atlar gurmaly bolsun. Elbetde gider. Inni 100 milliard bolsa, ýylda biz 2 milliard berip bilýän bolsak, 50 ýyl biz işlemeli. Şu Gurbanlyň kezzaplygyny yapmak üçin. Üçürdüňmi şoňa? Bu şunun ýanky nimeň diýişýär 40 milliard boldy. İnternetiň diýişýär ýanky. Ýörüte ine şu gurama bar, hatawet görüp, şu dağlar Türkmenistan dağlara ýan Trading Economics diýip gurama bar. Ene şuň aýdyşýary ine 39 milliard. Goý 39 milliard bolsun. Biz şonu ýagny nähil yapmaly? Näçili gerek şonu yapmaly şey. 39 milliard. Eger ýylda 2 milliard ýap bilýän bolsa. Goý 3 milliard yapaly. 10 ýyl. Täze prezident diňe belgiler yapmaly. Näde döwlet üstüne? Ýa-da WWP'ni köpertmeli bolýar. Ýa-da 40 milliard bolsa şonu 100 milliarda 2 ýete ýetirmeli. Ona 2 ýete çat ýapýar, 10 ýyla däl 5 ýylda ýapar. Ine biz döwlete halk hereketi bizim ekonomik planımız var. Ýanky WWP'ni 45 milliarddan 4 ýyl içinde 160 milliard alınmalı. 160 milliard kaldırsak, şoň 5% bolandan 8 milliard bolýar. Ýa 1 ýylda ýanky 8 milliard ýap bilýär. 2 milliard eder. Ýagny egerde 40 milliard bolan bolsa, biz 5 ýylda şonu ýap bilýär. Şu ýaly. Ne ýagdaýlar şu ýaly. Hormatly ýylaşlar, men şu gepleşimi gatky ýetgen tebe wagt ýok diýjem boldy. Inni Hytaý boýunça men aýdadym elýär. Häzir Türkmenistanyň et gytçylygy bar. Ýagny soğuk düşen soň bir topar mallar, düýeler, ýani towuklar ölli, agyrly. Inni hökümet Hytaýdan et getirýär. Dol üçin Hytaýda Hindistanyň, Hindistanyň buday diýip ýören sygyrlaryny soýup türkmen halka paýlaýar. Bu ýerde Hytaýda ine hindiler, Hytaý diýen hindiler, Hindistan üçin sygyr mukaddes haýwandyr. Sygyrlary öldürmek we sygyr etini ýemek köp ştatlarda gadagan. Hindistanyň köp bir vilayetlerine gadagan. Ýa-da berk şäklendirilen. Şoň üçin sygyrlar şu ýerde boş gelip ýörler, ýanky ýawan haýwan ýaly şäherlerde gidip musur ýerler, nemi ýerler, o hiç misat ýene. Sygyrlar ýanky bular mukaddes ýaly bolýarlar. Ine şu sygyrlary, garran sygyrlary, köçüde bir entep ýören sygyrlary, gerekken sygyrlary toýup Türkmenistana et hökmüne getirýärler. Ine bizim halkymyza şonu satýarlar malyňlar. Onam 40-50 dolardan, 50 manatdan alýarlar ardan bahadan ýeňlerin biznesi şol häzir. We getiribem onu, ýagny 110 manada satýarlar. 110 manda düştü diýip, ýanky käwagt 70 man, 80 manda satýarlar, käwagt 110 manda satýarlar. Gara şondan diýdi jogýarlar. Ne şol tapawdan bular iýýärler. Ýanky şol et bilen haýdy ministrlik şol etler getirýän bolsa, ýerinde bilen şol gizlejini ýa. Şoň üçin Türkmenistan ýagny Hindiden gelýän haritlar ine şu ýaly. Burunjam gelýär. Ine mysal üçin etleri Brazilden we Fransadan gelýän etleri ýol başlaýar. Bizim halkymda ýetmeýär. Gatgymmat bizim halkymda algam bilen ol köp muktarda da däl. Hindiden gelýän harit ine etleri ine bizim halkymda ýer. Onun etin hili näýili, onun ekspertizat näýili, aňadan alana köçede ýa gedip ýören garry, tygyrlarmy, nämelermi, onu kim barlýar, kim edýär?
bahata ardan bolsa bolýar diýip bir aňarda tygyrlar köp bolansoň ýani gaty köpelipdirler, oğuz, huzur täziri bar. Şoň üçin tygyrlary ekspert eden kişi bolýarlar. Şöyle ölür, et kökmünde Türkmenistana getirýär. Köçüde edýän tygyrlar bar, garry tygyrlar. Ine Hindistandan Mahmud ve Ahmet hili bölüşler gelýär. Şoň Ahmet bölünji gaty ogun. Ýöne Mahmudyň hili has pes. Gara çay diýip külke çay getirýärler. Ine şoň hili pes şurýaly ardan bakadan getirip howu halkda çay var, et var diýip ýagny halk saklaýar. Ine şurýaly hökümet 36 ýyldan bäri bizim telikejelerin çözmeli problematy öýe çözjek bolup, şoň üçin korrupsiýa girdi. Ne şonu men size diýen, bu hökümet ne telekeçiligi östürdi, ne de şu hökümet ýagny Türkmenistanda telekeçileri, ykdysadyety, sivilizasiýanyň ýygynyň ýetip gelýän täze ykdysat sistemany gurup bilýär hiç hat edemok. Şoň üçin hormatly ýerleşler, ine ýan gaýdyşmaýaly 20 milyar Türkmenistanyň bergisi bar. 13'den 16'dan 20-nji ýylda şonu alypdyrlar. Ine şonu biz ýapmaly bolýar. Urmaly çykşa bizde bergi ýok, Türkmenistanyň bir köpügi bergisi ýok diýip ýalan aýdan atdyryp. Hormatly ýerleşler, indi men şunuň bilen efirimi torýan. Siziň soruňyza, ýani goýulan esas tema Näçip Hydyrow Serdary öldürip ýerine geler diýip aýdanymda şunu doğrudan ýeki tek güç häzir Türkmenistanda polis güýçleri onu MHM'de bolýar, onu prokuraturada bolýar. Ne şo güýçler içseniň adam öldürip prezidenti ýerine gelip bilýär. Egerde şo güýçleň ýolbaşçysy paraxor, kezzap Muhammed Hydyrow ýaly adam bolsa, ine men ýene bir gökülen Muhammed Hydyrow ünterperdim. Ne şu adam öňden bäri Mary vilayet polis müdüriniň ýolbaşçy bolandan bäri tutup edilmen adam şu ýerde bir topar agyr işler etdi. Egerde men diýen zatlarym ýalan bolsa, ýa-da berdim hamydy, derine galyp şunu derrüw tutup etbilýär, ýa-da näde bolup çykyp bilýär. Ne biz maglumatlar berdik. Biz Serdar Goraw aýdamdyk. Biz şurýaly Serdardan beter kezzaplar gelip mundan meter ýagdaýlar ütkemesin diýip halkymyzy, watanymyzy Goraw aýdýarlar. Hormatly ýerleşler, şunuň bilen efirimi torýan, indi gepleşikçeli. Hoş sag bolun. Men häzir TikTok'a geçýän, TikTok'da ýa-da efir dowam eden. Hoş sag bolun.